ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. وأي قوم ما نام بولبتر كمن ثذ نجاة يولنا دعوة التيارن وثذ مني دوضخن يولنا دعوة التيارن. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. ثذ من شاغريان خدايا كافر بولب وشما بالميان ذادم شريك قرار برماغا ومن ثذ تمام إيشند قالب بولن قنان مغفرة التيان الله دعوة التيارن. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. حقيقة أولادي كثير من شون عبادتنا çağırıyadınız. Şoň üçin dünýäde we ahiretde dawet etmek ýokdur. O tahqiq biziň hemmemiziň gaýdyp barjak ýerimiz Hudaýyň tarapynadyr. O tahqiq hatdan tajawuz etýänler dogda gahildir. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Pes tizlikda men size aydan nasihatlarımı yad edersiniz. Ve men öz işimi Hudaýa tapşyrýan. Tahqiq Allah tebarek ve taala bendelerini gorýandyr. فوقعه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. Pes Allah tebarek ve taala şol iman getiren müminni kafirlerin mekruh hilesinin yaman zatlarından saklady. Ve Fir'aun'un tabi'lerini yaman azap bilen azap berdi. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Fir'aunilerini ertir akşam oda eltip dowdakyň huzuruna eltiler. Yani şolaryň ruhlarına ot bilen azap berler. Ve kıyamet bolan gününe emrediler. Fir'aunilerini azabyň güýçlisine dahil edin diýip. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ. Ve vakti ki kafirler dowdakyň içine girenlerine dawa ederler. Pes zayıfları ve awamları başlıklarına aydarlar. Tahqiq biz size tabi bolupdyk ve siziň ýediňize düşüpdik. Pes inni sizler dowdakyň bir mikdar azabyny bizden def edip aýryp bilersiňizmi diýip. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. Başlıklar aydarlar, tahqiq biziň hemmemiz dowdakdadyr. Allah tebarek ve taala bendelerin arasyna hukm etdi diýip. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب يخفف عنا يوما من العذاب. Bu ol adamlar ki dowdaga dahil bolupdylar. Şolar cehennemin muwakkil feriştelerini aydarlar. Siz Perwerdigaryňyzy çağırın bizden birje gün